Assalamu alaykum, hormatly dostlar, hormatly müşteriler. Tanıştıracak maşinim Amerikanka Kia K5 2021-nji ýylda çykarylan AK3 kompaniýany renkde 1.6 motor. Maşinede degim ýok, vandalizm, ýani vandalizm bolanda zapçatlar ogurlanan bolýar. Motor korobka gowy maşin otlam sürülýär. Ana. Radiator olugram gowy, öňüne 2 tane fara, howa kobra, şolary plastmaslar, komplekt bumper. Sağ taraf kırılaw gerek. Kapyňam plastmaslar ýok, ruçka, bakowylar ýok, şulatlar alypdyrlar. Öň labowy original Kia. AK3 kompaniýa maşinede degim ýok, win koduny goýjak, häzir görkezjek. Win kodundan görüp bilýär, informasiýalary ýazylan. Bakowylaryna BSM assist ruçkalarda 5 kulçawy dostup, ol 1K 78.000 probekti, gara mata salon, lyuk panorama yok, ayrı çıkmadık. Maşinin bagajını açıp bilemek, içinde zatlar bolmagy mümkün, yok olmagy mümkün. İkinci riyada ruçkası da yatir. Tak, izine gelsek, izine de şular kırlodak stop çıralar, bumper. Bu stop çıra alınan oğunluk plasmaslardan şu tarafından akı. Şu kırlosunda sekal miyatine barını. Yaşıl ölen gorkudulan yerlerde miyatine sarapina var. Başka maşinde seriyolny problemi, udar yok hiçilik. Win kod boyunca görüp bilýän. Maşyny şu ýagdaýynda bahasy ýokarda ýazylan aşagdaky telefon belide WhatsApp, imo, Telegram bar, arkadan habarlaşyp bilýän. Maşyna näçe çykjagyny men öňünden aýdyp bilemem. Ustahana geçirýän, spisek edýän, hasaplap aýdyp berýän dublikatdan näçe originaldan näçe esasat kim nereden kimden näme maşyna aldan edýärsin. Bahasyna degýän zat aýrybak çykmadyk. Probegam 78.000 1.6 motor, akçy zat. Janyňyz sag bolsun. Şular ýalyk maşinler gerek bolsa indiki videolardan seredin.